Assalamu alaikum Türkmenistan'ın halkı, milleti, yaşayıcıları, raýatlary, daşar ýurtda işläp gören Türkmenistan'ın içindäki adamlar. Size yine burada diýatladyk geçesim gelýär. Geçen ýyl koronavirusdan hemme iş yerleri yapıldy. Hemme iş yerleri yapıldy, adamlar işläp öýlerini puluguradyp bilmän başladylar. Şonna halk birazcık gahar gelip ayağa kalanyalı oldu, zat etti, bir köçe çıkıp protest ettiler, zat ettiler. Ay bir 3-4 aydan sonra yine iş yerleri açıldı. Adamlar yine işlerine başladılar, öýlerini puluguradylar. Hemme zat gülale öllük Türkmenistan gowy. Öňümizde yine de karantin. Uza gitmek gerek, yani 1-2 ay, 3 ay koronavirusun nemesi köpört başlasa yine mer yapılýar. Ana şonuna inşallah nesip bolsa hemme Türkmen inna çyndanam düşüner. Çyndanam ayağa galar. Çyndanam bir ýurduny düzeltmek üçin bir zat söwüş eder biraz. Ve şoňa umydymyz var, hiçinde erwet niýetim ýok. Gene biz aç galarys, zat. Beýdip dowam edik gitse biz aç galar. Bizeme edil näme maşinýaly, köne maşin, könelen soň işe yaraman soň atjalar asfalka. İşledin, garran soň sen çağana gerekmi? Kime gerek? Hiç kime de gerek ka. Ulondan bolýan uja. Baguşnik. Garran soň şu wagt kim öz en atasyna bir kömek edýär aýratyn. Garra adamlar ýa-ni Türkmenistanda ne dermana pulu bar, ne zada pulu bar, ne pensiýasyny alyp bilýär. Şolada düşünüň, siz hem şolaň ýerine geçersiňiz ýaşlar. Gaty köp gerek ya, geçýäňiz şolaň ýerine, soň öz en atasynyň ýerine özüňizi goýun. Siz şu zatlary çyndanam çekersiňizmi? Çağalan başga ýerde, artyklan başga ýerde, özüň başga ýerde. Meňe sözüm ýok. Nesip bolsa ne aýyň 22-sine Amerikada, Türkiýede protest etjek bolýarlar. Biz hem öz protestimizi Pribaltika ýurdundan seredip şolaň protest edişi ýaly agzybirlik zynjyryny döretjek bolýar. Elbetde şu wagt biziň sanymyz az. Ýöne eger biz şu wagtdan zynjyr döretsek, belki bize de yapşarlar. Belki bize de gelerler. Hani adamlar gelin, agzybirlik zynjyryny edeliň, atkan eşleýäni bollugundan. Çem bagaty, çem radde. Ýadyňyza düşýän bolsa çağa kak, kiçike, mine bize oýnaýardyk, ay terek, gün terek dip oýnady. Şonu çağlar elini näçe gysdy, karşıdaş tarap şo zynjyry üzüp bilen okdy. Men näme diýmäne çalışýan, bu oýunlarla biziň çağalygymyz bizden has güýçli we wepaly bolup çykdy. Gelin adamlar, inni şu elleri goý bermeli. Näçe uzap birsek uzalýyn. Berk yapşalýyn. Öz ýurdumyzda, öz çağalygymyz bilen ýaşalýyn. Bizi bölüp küçük etdiler. Gayrat edin, düşünün şu zada. Bizim sizin üçün çıkýar, özümüz üçün çykymyz yok. Öz ýurdumyz üçün, öz watanymyz üçün. Mene aýdyp boldum, goşulmaňyza da garaşýar, uly güýçli